Aşgabatyň bazarlaryna alyjy çolulugy dowam edýär. Ýöne gök satylýan tekjelere un çykaryp satyp başladylar we köçelerde sürüjüleri arsarayan polisiýa işgärleri adaly diýip adatlygyň ýurt içindäki çeşmeleri habar berýär. Bazarlarda, husus dukanlarda, döwlet dukanlarynda kiçik kaltalarda satylýan un odalan bolardy. Emma soňky günlerde bu hili unlary gök satylýan tekilere çykaryp satmagy başladylar diýip Aşgabatly ýaşaýjy Adatlyk radiosyna aýtdy. Adatlygyň başga bir çeşmesi bu hili unlaryň bazardaky tekjelerde tekjaşa diýen ýaly hatyra düllüp goýulan uny görüň berdi. Mir bazarynda 2 metrlik tekçelerin tas 3'den 2 bölegini ogodanlap örülüp goýulan bir 2 kilogramlyk un haltalar tutýar. Tekçelerin aşagyna adamlaryň gözüniň düşjek ýerlerine bolsa 5 kilogramlyk un haltalary goýulypdyr diýip ol aýtdy. Aşgabatyň teke bazaryny hem gaza ununyň tekçelerin 3'den 1'ini tutýanyny habar berilýär. Edil şu gün 12-nji ýanwarda bazarlarda bolan habarçymyzyň berýän maglumatyna görä gök satylýan tekilerde kilogram 5 manatdan satylýan un 1-2 kilogramlyk kagaz haltalarda we 5 kilogramlyk kiçik haltalarda satylýar. Un sondan ol haltalarda satylmaýar we önümiň Gazagystanyň getirilenligi ýazylgydyr. Adatlyk radiosynyň habarçylary mundan öň ýurdun mary daha soňky ýerli regionlaryna doýulan un ýetmesili barada maglumat beripdiler. Şeýle de yerli synçylar täze il feudasyndan soň Aşgabatyň bazarlarynyň köpüsiniň tas boşap galanlygyny, halis alyjy bolmansaň satyjylaryň öz kärennesini alan feudal orunlaryny we harytlaryny goňşularyna ananyp gezekleşip işe çykkanlygyny habar berdiler. Aýdylmagyna görä 2017-nji ýyldan 2018-nji ýyla geçilenine guralan täze il feudalary öňkü ýyllar bilen deňeşdirilenine ören asuda, ýagny az adamly boldy. 2014-nji 2015-nji ýyllarda täze il feodasyny Gurbanlyk günlerini bazarlar alyjydan hyrynly bolardy. Indi o günler erteki ýaly boldy diýip adynyň aýdylmalygyny soran 70 ýaşly Aşgabatly Adatlyk radiosyna görüň berdi. Yerli çeşmeler bazarlaryň çolarmagy bilen bilelikde ýene bir üýtgeşikligiň gödüýlýänini, Aşgabatyň bazarlarynyň tögeregine we köçeleriň çatyrlyklaryna öň juda köplük bolan ýol gözegçileriniň, polisiýa işgärleriniň hem adalanlygyny habar berýärler. Olar her çatyrykda käte köçäniň iki tarapynda hem 2-3 sany ýol gözegçisi duran bol. Häzirdiňe her 2,5 kilometrden bir gözegçi dur. Baglara ukulup durýan polisiýa işgärleri bolsa asla ýok diýip ol aýtdy. Şeýle de Adatlygyň bir-birinden habarsyz ýene iki çeşmesiniň tasdiklamagyna görä köçe hereketine gözegçilik edýänleriň düzgün bolmadyk sürüjüler hem saklap, dokument barlap, jerime salarýaly bahana gözlemegi azalýany çalym edýär. Yerli çeşmeler köçelerdäki polisiýa gözegçileriniň selçeňlemegini İçeri işler ministrliginiň işgärleriniň 30% çemesi kemeldiljegi baradaky çaklamalar bilen baglanşdyrýarlar. İçeri işler ministrliginiň çeşmeýäniň Adatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä, köçe ýol hereketine gözegçilik etmekde inni döwrewap video kameralaryň hyzmatyndan has kan peýdalanmagy geçiler.